Salam hormatly adamlar. Giýit ýagşemmäňize. Bugün Aýdyň bilen çykyş etmekçi. Ýöne Aýdyň häzir bir ses problemasy bar. Aýdyň sesini dogurlap birer arasyndan mikrofonuny düzeltmeli. Hormatly adamlar, bugün Aýdyň bilen özara gürrüň etmekçi bolýas. Wajyp bir mesele boýunça soňky wagtlardaky jemgyýetiň üýtgeýändigine size gurrun vermekçi. Bu zatlary günlük durmuşdaky adam nemeden soň bilip galýada boljak zat bolandan soň biz hem size iň azyndan az olak bolsa da bilýän şekilli bolup şu zatlary düşündirmekçi bolýar. Bary bizden başga da giňişlerini düşündirip duran ýokmykam diýen. Bardır da ýöne ekrana çykmasa edil ýokýalak bolýar. Manysy şu. Ne ýollar ýapdyran gorky başga näme etdirmez diýilýär da ýene. Ýollaryň ýapyklygy indi biziň 2 ýyl mundan aýdýat ýollar ýapylmagynyň sebäbini bir pikirleniň korona däl bolaýmasyn diýip biz korona däldigini bilýäs da. Beýleki ýurtlar bilen deňeşdirip görüp bolýanyň soň koronanyň howp derejesine taşyndan seretseňem görünip durdy hökman suratdan näme däl. Yani umuman bu zatlaryň sebäbi korona däldigini aýdýat. Korona gutarandan soň nädip açarkan diýip hatda şo zatlara biz dile getirdik. Korona utarsa, pandemiýa utarsa näme etjekkan? Haýsy bahana bilen ýapyp durjakkan diýip sonra ýatyk da bundan bir ýyl öňem. Indi şo günlere gelip ýetdik. Şo günlerem ýaşap dursa ýollaryň ýapykdygynyň sebäbini indi bilýäňiz. Gorky. Ýene gorky geçenem bir azrak aýtdym ýa-ni Aýdyň bilen bugün şo gorky barada gürrüň etmekçi bolýas. Bu gorky ýa-ni halkyň gorkusy däldir. Halkda gorky ýok diýdik. Ýa-ni jemgyýetiň bir nemesi bar da. Behavior diýilýär ona. Davranyş diýerler ýa-da türkçede. Öz boluşly bir hereketi bar da, häsiýeti bar diýip aýdaly. Şu häsiýeti edil gorkýan ýaly görkezýändir. Yani aslında jemgyýetde gorky däldir. Yani biz başyndan bäri jemgyýetde gorkynyň ýokdugyny aýdýas. Yani şu wagt näme de gorky bar? Indi gorky garşy tarapda ýa-da gorkaklarda bar diýip aýtsam boljak. Indi o gorkaklar kimler? Ýene şonuň gurrun ederiz bugün. Aklyňyza belki o birinji Gurbanyguly ýa-da Berdimuhammedowlar gelipdiler ýöne. Berdimuhammedowlar gork diýse gorkýarlar. Öňe çyk diýse öňe çykýarlar. Hiç zada da düşünen oklar. Hakyky öz nemesinde. Ýöne Türkmenistandaky ýollaryň ýapylmagynyň esas sebäbi gorkudur. O gorkuda kim? Ýa-ni hramlar ýa-da şoňa benzeş gatlak bar. Biz näçe wagtdan bäri aýdyp gelýäs. Şonuň ýaly bir gatlak bar. Şolar ýurdun ýurtdaky bolup duran köp betbagatçylyklaryň sebäpkär şolar. Başga da däl diýip aýdyp gelýäs näçe wagtdan bäri. Ýollaryň ýapylmagynyň hem sebäpleri şolarda we gorku da şolarda. Indi ýurdun içine girilen ýagdaýynda şu wagt bize Berdimuhammedowlar birinji nowatda gyzyklandyran olar hakykatdan hem samsyk kelleler känbir işläp duran iň bir Türkmenistanda samsyk bar bolsa şonu alyp getiripdirler. Belki Yemin bağışla. düzeltdim mi Aýdym? Şonuň ýaly Aýdyň ýa-ni belki dinlemedik bolsaň şol gorky barada gürrüň edýäs ýöne gorkuda
O halkdaky gorku däldir, halkdaky gorkan däldir aslında. Ýöne gorku garşy tarapyňkydyr. Dünýäde iň güýçli bir duýgu bar diýdik-de. Ýa-ni Aýdyň bilen geçen gürrüň etdik öz aramyzda. Iň güýçli duýgu bunu hemme kim bilýär, ýa-ni bir psihologiýa ýa-da şoňa benzeş bir davranışsal diýil ýa-da. O behavioralizm diýip bir bilim bar. O şonu okasaňyz şo daýyň içinde geçýän ýa-ni iň güýçli duýgularyň biri. Ýa-ni hemme janyda bolýan bir duýgu da. Esasen hayvanlyk derejesine yeten wagtda öňe çykýandyr şo gorku diýilen zadam. Şo arada o gürrüň edýäs diýdim Aýdym. Bölge kemine. O ýollaryň ýapyklygynyň o sebäbi diýip şonu girdik. Ýani diňe ýollar däl, başga zatlaram bar. Olaram gürrüň edipler. Yollarım yapıklı kemine aydan sonra şu korkuyorlar. Yankı yolları berde mesele misal için yolları açmaktan korkuyorlar. Hmm. Dinem için dönem biliyorsunuz hasaplap bile nokta. Yani hakikaten ben gören zadım Türkmenistan tarafı ya da Türkmenistan diyende bir Türkmenistan yurdu diyemiz yok. Yani yurt bu arada yurdu bir yurt açan oklayıp olmayan mümkün değil. Yurt başka bir zattır. Çok hükümet değil ya da hükümet dolandırıyorlar. Korkuyorlar sebebi neticeni hasaplap bile nokta. Yani açan yardayında nehili neticelerin vereceğini hasaplap bile nokta. Belirsizlik değil ya. Belirsizliğe korkudur yani. Korku şondan beri bilen ok ne olacağını. Yani belirsizlik diýen näwelilik de. Ne belli oluyor. Ne olacağını hasaplap bile nokta. Hatta hiç şey ben ellerinde bir yankı modelem yok, hiç adam yok. Ona karşı durup bilmem için. Berdeki mesele yine umamayıp geçtik yollar açmaya adayında yani mesela için adamlar birleşip başlayacaktır. O birleşip başlangıcına yani bir akıl fikir var değil mi? Akıl fikire karşı nerede görüşüp oluyor kendine? Başka bir akıl ya da fikirle görüşüp oluyorlar. Yani olarda yok şu an. Olarda yok mu? Şu an talabam yok bundan başkasına. Yani bizim hazır neme öňe sürýän zatymyz, yani biz diýende halkyň da şu an halkyň talaplarynyň karşysynda başka bir neme getirip bolanokda. Talap yok başka zada. Onun kimine näme dedim yani cemiyet korkup bilmeýän diýen. Yine o bir hakikattir. Misal için cemiyet diýende yani toplum manasında ya da halk manasında seyreden onun korku ýalyk bir duygusu yok. Gorluş başka bir zat. Yine bir topar korkup biler, kişi korkup biler, o zatlar çediğidir, yani bolyandır. Yani toplum, cemiyet ya da halk, bunlarda korku mekanizmi yok ya da korku duygusal yok onlarda, hiçbiri. Yani nem çünkü yine halk korkuya deyip nerede iktiyalarda. Nem için yine mene gızıklandıran bir soru olsun. Nem için halk korkuya deyip iktiyalar. Özem benim söyleyen de Avrupa halkına onu diyen oklar, Amerikan halkına da onu diyen oklar. Halk korkuya ya da halk korkana onu diyen oklar. Yani Orta Asya'ya gelen o altında şol yerden Azatlık Radyosam 30 yıldan beri aydıp gelýände belki köprüden bolup biler. Halk korkuya diye. On ýaly söz kim oýlap tapypdyr? Ýa-ni bir näme diýär, sözlük däl de, ýani sözcük mü diýerler? Yine kemine bu berde näme etjek bolýarlar? Halk korkuya. Diýdirjek bolýarlar. Ondan soň adamlarım her bir adam özüne gynansak da yine Türkmenistan'da her bir adam özüne halk hasaplaýar. Yani Geçen gürrüň etdik. O tema gaty möhüm Aýdym şo köprek girsek. Ve näle bolýar? Halk korkuya diýip bir 10 sapar bir ýerden eşidende neticede näme gelýär? Olam özüne halk diýip hasaplayan adam havadan korkuyan diýip bilýär. Diýmek doğru oldu. Seret halk korkuya diýdi. Bu adamın özüne halk hasaplaýar. Özem korkuya. Özü halk däl. Halk korkup bilmeýär. Özüni halk hasap eden üçin diýende. Özünü halk hasap eden için ve özem korkun için
Näme çıkýan netije näme gelýär? Ýani beýniň berýän berde netijesi näme diýär? Hawa halk gorkýar diýär. Men gorkýan diýen däldir, halk gorkýar diýär. Misal bereýin aýdym. Soňky 1 ýyldan bäri o mesele bilen hiç garşylaşýan jok. Ýani ondan öň bir jaň edýär. Awa men diýär şunyal diýär. Seniň aýdýanyň ýalňyş bolanok diýse men diýär halk diýär. So men aýdýan sen nädip halk bolýan diýmen diýen birinji gezek gördüm halkyň bir adamyň wüjudyna girip ýa-da bedenine girip o halk bolýan diýdim. Sen o halk bolup bilen sen bir sana adam diýende. Sen bir sana adam nädip halk bolup bilen. Ýön şo zat o aýryldy sebäbi gaty gülkünç on daşyndan ýa-da seretseň de bir düşünýän adamyň ýanyna baryp kuşa neme diýmek ýalyk da aýdym bilmedim ýa. Başga bir haýwan diýmek ýaly da kuşa. O aýdym sen dowam etdilersiň. Şoň netijesinde kemine ýanky birinciden berden hemeni ele alýarlar. Ýani kişiler özüne halk diýip hasaplayan olsa halk gorkýar diýip aýtdyrýarlar we köp eşidilen üçin inanylýar. Ýöne gorku diýilýän zat ýanky toparlarda vardır we kişilerde vardır. Ine şu günkü Türkmenistan'da oturan hökümet gorkýar. Sebäbi hasaplap bilen. Indi ýene bir näme tarapy var. Berde yaşlılar olan olsa kemine bir sorak men aklıma geldi. Sana da sorayım ben sonra. Sonra bir. Yine Niyazov gorkyan bir adam. Korkak bir adam ama. Korkak bir adam ve gorkyan adam. Korkmadan men hakikaten sebebi bolmaly bir zat diýip hasaplaýan. Şoň pozisiýasynda ve şoň edeni işler bilen bilelikde hemme adam näçe jenayetçi olsun, beýlekisi olsun o beynin aşağında yankı näme oturandır. Hasatsız dünya yok diyen bir söz bilen. Cezalandırılacağını fikir edýär. Iň bolmanda aklın ucundan geçýär şu zatlar. İslendik erwet zat edende. Ol kanuna laýyk geläýsin. Näme üçin mysal üçin moral, hak hukuklar diýip bir düşünje var. Demine. Nereden çıkýar o? Şonu hemme adam bilýär, özem onu hatta evrensel hukuk ýalyk bir düşünjeler hem şondan gelýärdi. Mysal üçin bir adamy öldürmek mysal üçin sen tapawdy ýok, dünýäniň niresinde bolsaň bol, häzirki 20-nji asyr, 21-nji asyrda ýa bir adamy öldürmek eger ol eskerderli bolsa ve sen düşmanyň bolmasa, ýani eskerlik ýa-da uruş ýagdaýy başga bir zat, onu aýrypdyrlar eýen. Ýöne bir adam beýlik adamy öldüren ýagdaýynda şonu okap yazıp bilmeyen adamın, hiç bile kanunçuluğu okamadık bir adamın şonun izinden Joan'ın sorulacağını yani aklının ucundan geçiriyor. Yine şu yerde yan korku döreye ol adamda. Näçe zalim deyin beyleki deyin korku döreye. İnsan korkyan olsan goro bilen üpçin olmalı olyan, özün goromalı olyan. Yani goranış. Ben ön kısapar başka bir zatlarım deydim, yadımı dışı yok. Näme deydim onu kendine. Başka bir söz olandım. Hopsuzluk. Hopsuzluk. Şimdi gorony üçin etmeli. Yani korkyan adam gorony üçin etmeli. Ýöne bir zat aýdym. Haýsam bolsa bir ýyrtyjy haýwany gözüňe aýtdyň. Mysal üçin pil bardyr. Pilin karşısında pil mysal üçin ýolbarsy gören wagty şondan goranjak bolar. Sebäbi ýolbarsyň güýjüni bilýär, güýçlüligini bilýär. Ziyan berip biler diýip pikir edýär. Ýöne bir pil aýdaly bir iti gören wagty itten goranjak bolmaz. Hiç hili. Hatta seyretmez ama o tarafına. Sevenem için ondan hop gelip bilen o. Mümkün değil. Güýji eten o. Güýçsüz. Şoň üçin goranan o. Indi şu gün eger haýsam bolsa bir ýanky nämede goranylýan olsa, goragyny köpeltýän olsa, ýani gorku artdykça gora köpelýändir. İstendik nämelere seredip görün. Yine cenayet değil mi? Gitleri alıp göreli. Gitler İkinci Dünya Uruşu'nu başladığından sonra Gorov'un sağında seyredip görün. Gorov'u, yankı onun günlük planları, gidecek yeri, gelecek yerini, Gorov'un şekilleri önküsünden 20-30 esne artandır Gitlerin. Sebebi korku arttı. Uruş başlandığında ne için korku arttı ya? Cenayet edildi. Şunun için korku arttı.
Ya da Putin'in tuvalete girişine. Ama Putin Canlı yine misal. başta göz önüne getirin. Yankı bundan ayda 15 yıl, 10 yıllık gorow yok. Halk bilen yılda bir sapar karşısına çıkıp birleşip bilýän adam. Ýöne şugun gitgide näme üçindir gorowny artdyrýar. Bu diýmek näme diýmek? Putinin gorowny artdyrmagy diýmek iki manysy berip biler. Aýdaly sen duşmanyň artýar diýmek, gorkuny artdyrmak. Ýani gorow artdyrmak diýmek seni ýok etjek adamyň sany köpeldi diýmek ýa-da sana ziýan berjek adamyň sany köpelýär, senen gorowyň artdyrýar. Ýöne beýleki bir tarapdan sen hiç bile sana ziýan berjek adamyň sany köpelýän däldir, ýöne öz ýani gorkunyň muhtarymy, meçberimi artýan bolsa, ýene sen gorowyň artdyrarsyň. O gorow sistemasy başga hili işlän o. Onu dürli yollar bilen gorow artdyrmanyň şekilleri hem bar. Mysal üçin näle gorow artdyryp bilersiň? Öň aýdaly kän ýere gezýän bolsaň, soň gezmäňi azaldyrsyň ýa-da giden ýeriňe garşyňa çykýan adamlar mysal üçin ýöneköy halk bilen ýa-da bir zawoda baryp şol fabrikde ine işçiler bilen görüşýän bolsaň, soň gorkuň artan wagty sen eýem diňe şu zawodyň ýa-da fabrikiň başlygy bilen görüşüp iziňi aýtmak bolýar. Köpçüligiň arasına girip bilen olaýan. Bu zatlar hem ýene ýanky gorow diýmek. Şol bir wagtyň özünde ýani sanyň artmagy edilýän işler ýa-da özüni alyp barýşyndan bilip bolýar gorowyny artdyrmak. Indi näme aýdyň? Ha, ýene bir näme aýdaýyn. Aha. Indi bärde ýanky risklerde riskin öňüni almak diýip bir zat bardyr. Döwletlerde riskin öňüni alynýan, näle alynýan istihbarat diýip bir gulluk bardyr. Bizde komitet diýip geçýär. Komitet gullugy bardyr. Öňüni alýandyr. Yani olan etmeli işi şol aslında öňüni almak. Sebäbi boljak iş bolandan soň aýdaly bir uruş başlady. Diýmek komitet işini ýerine ýetirip bilmedi diýmek. Sen uruşa giren olsaň eýen goşunyň üstüne düşýär-de, ýani gorow işi ýa-da goşunyň ýüki bolýar-da. Şoň üçin istihbarat öňünden görüp riskleri ortadan galdyrmak ýalyk bir funksiyasy bardyr. İslendik döwletiň istihbarat ýa-da komitet diýip adlandyrýarlar, türlü atlary bardyr. Olan edýän funksiyasy şoldur. Öňünden görüp şonu ýanky riski azaltmak ýa-da ýok etmek öňünden. Indi bu adamlar kim? Kemine? Ne soro? Komitet. Indi bizde komitet diýse esker gözüňe elýär hemme adamyň. Yani komitet näme? Komitet sportsmenler, yeneler o bir ýöneköýje bir zat bar. Halk ýa-da köpçülik bilen işlenen wagty seniň sportsmeniň isad edip bilmeýär. Onda Tyson iň güýçli komitetçi bolýar dünýäde. Ýa-da kim bar şoňalyk? Yani bu zatlar näle işleýär? Ýani komitet, istihbarat diýen gulluk işleýiş şekili olar gaty gowy psihologiýa ve gaty gowy sosiologiýa bilýän adamlar. Her biri. Bizde varmış o mümkinçilik. Indi olary nädip taýýarlanýar? Kimine taýýarlanyş şekili var. Aýdaly universitede gelýärler. 5 ýyl, 6 ýyl, näçe ýyl ýanky universitetlerini okamaly bolýar, bilim olan ýene sosiologiýa urundandyr. Ol sport ýene nämeler, o başga bir zat. Ol eskeri nämelerine giýýär. Ýöne soňam näme bardyr? Ýanky razvedka diýerler, kontrazvedka diýerler. Bular hem gaty gowy hem psihologiýa hem sosiologiýany bilmeli. Yani sosiologiýa diýende şolan bir ýanky toplumyň psihologiýasy ýalyk bir zat bolýar, dawranışlaryny öwrenýär. Indi onu kim taýýarlaýar? Ine çağı 6 ýaşynda mektebe barýar, ondan soň aýdaly 10 ýyl okaýan bolsa, ine 10 ýyl okaýar ýa-da 12 ýyl okaýar. Şol istihbarat universitetleri şo taýýarlap bilýän kadrlary ýetişdirip biljek ýeri üçin taýýar, şoňa çiğmal diýjek, ýene ýalňyş olar kemine. Şo ýerde okap Kadr biljek diýildi. taýýar ýanky studentler eltip bermeli. Bilim sistemasy şonu üçin etmeli. Indi Türkmenistanda psihologiýada ýok, sosiologiýada ýok. Onda komitet gullugy näde işläp bilýär Türkmenistanyň? Ine Yok diýmek. gaty gyzykly bir zat bar. Aýdaly sen düşman döwletiň var. Ine 2-nji dünýä uruşy, ýene Orsuň içindäki şu wagt KGB ýalňyşmasam.
Orsun içindäki ýanky istihbarat gullugynyň käbir adamlary Germaniýanyň istihbarat gullugy tarapyndan werbok edilendir. Nädip edip bolýar şonu kemine? O köp saytja ýanky kompromat bilen edilýär diýe. Ýöne kompromat bilen eden wagtyň ol bire ynamsyz, ýani ynanyp bilmeýän, ynam ýok kompromat bilen bir adamy sen Soň elmide mi kompromant bolanok elimde. İkincisi hem şol. Dowamly däl. Dowamly däl. 3 gün 5 gün ulanyp bilersiň ýa-da 1 ýyl ulanyp bilersiň ol adamy. Özüňe işledip bilersiň. Ýanky. Ve şol bir wagtyň özünde de nemislerin içindäki istihbarat gullugynda da komünist ýani SSR-iň werbawat eden adamlary bar. Bunu nädip ýanky werbawat edip bilýärler. Kompromat bilen ol dogry däl, ýalňyş, sebäbi onu hemme de bilýär. Psihologiýany gowy bilseler, ynandyryp bilseler, adamy tanasalar. Eğer sen istihbarat gullugyny hiç bilip psihologiýaň nämesi, ýanky adamyň özüni alyp barışı, näme etjek bolýar, o arkasynda diýen zatlarynda näme görüp bildi, näme çykaryp bildi. Onu bilmeýän olsa sen komitet ýani istihbarat gullugyny gurarsyň, onu dogly gatdaňdaky düşman bir döwlet bar bolsa şol doglulygyna satyn alar. Hiç kynçylyksyz. Sebäbi olar taýýar. Psihologik taýýar şol işin näle edileceğini bilýär. Ýöne sen demekdir psihologiýa sapan ýok. Yine bugünkü kän eşitdiýene türkmeni satyn alyp bolýar, satylýar, hemmesem satylýar, hemmesem pula satylýar. Näme üçin satylýar? Näme üçin onu hiç kim soranok? Näme üçin biz şeýle pula satylýar? Sebäbi öz gymmatlygymyzy Saparaň demesi har o. Paralı asker diýär, ol türkçe nemesini ulanýar, Türkiýede bar o söz ulanýar. Pully esker de, ýa-ni köne döwürden bäri. Kimiň pulu köp bolsa bir gün Hiwa hanyň ýanyna uruşup ýörendir. Ertesi gün Harizm şahlarynyň ýanyna uruşup ýörendir. Diýilen döwürler hem bardy. Bu adam owa kabul etmek gerek. paraly asker bolýar, näme mercenary. Hawa ýanky nöker nemesi de sistemas bolýarmy näme bolýar? Yok, o paralı asker olmaz, näme olar o? Näme diýilýär? Legion mu diýilýär? Yani mercenary'nin nämesi başka sen legion ýok. Sen esker, sen milletin ýenen hiç tadyň ýok. Kim pul berse şoň arkasında uruşýan ýani. Pul garşylygyna. Ha, näme ýanky ol Hiwa hany ýene beýlekler owa ýa türkmen ýa-da türki millet däl manysynda däl. Kim bolsa da şo taýda pul bar bolsa ýa-da güç bar bolsa şoňa näme diýär. O taýlardan gelýär, ýöne bizim şu wagtky ýagdaýymyz edil şoňa meňzetsek o ýalňyş bolar, meňzeşerler köpdür. O ýanky aýdyň sonra ona häzirki ýagdaý bilen häzirki şertlerde jogap bermek has dogry bolar ýanky. Näme üçin türkmen satyn alınýar diýär. Näme üçin? Soň aýdyň ýene bir tarap bar. Eger bu türkmen satyn alınýan bolsa, şu satyn alan tarap üçin hem amatly däl aslında bu. Ertir berýän ýa has pullyrak bir gelýär-de. Ýa-da pullyrak bir gelmese de pulny üçin edip bilmeýär. Häzir şu wagt gowry ýalňyş näme taktika ulanýarlar-da. Türkmenistanyň içinde polis ýa-da meheme ýene şoňa meňzeşleriň sanyny köpeljek bolýarlar. Ýani onu pulny üçin etmeler. Öňem beren okdyň sen pulny, häzirem berip bilmeýär. Konu halktan da o aldap, şantaj edip ýene näme edip bolýarlar-da. O pullar üçin edip bilmeseler halktan işlemeýär. Köpeldip kemin eýdiň mehemen sanyny köpeldip bir sany mehemede hakyky meheme eger ýa-ni istihbarat gullugyny üçin edip biljek bir adamy ýetişdirmek üçin aýdaly bir 20-25 ýyl eger sen sistemany işleýän bolsa 20-25 ýyl wagt gerek bir sanagyň üçin. Böyle bir wagtyň özünde sen 100 sanagyny kadr ýetişdirdiň, istihbaratyna 100 kadr ýetişdirdiň. Ýöne şoň üçin 20-25 ýyl gerek, haçanda sen şolara eğitimi verip biljek we terbiyeni verip biljek bire ýanky mollim sastawyň bolmaly. İkinciden hem bir nämeň bolmaly. Bolan ýagdaýynda. Näme diýilýär? Tejribeň bolan ýagdaýynda bu işlerde. 20-25 ýyl wagt talap edýär. On soňam san bilen çözülen ok aýdynda. San näme dep biler?
Yine Yo, onça sanam, onça köpem mehemeşlik bolup bilen ok ýa-da ne mehemeşlik diýende. Ýa-ni akıl guruluşlary bolýar bu aslında aýdym biz dogry adyny goýsak. Akıl guruluşy. Ýa-ni akıl guruluşyndaky adam sany köp bolup bilmeýär. O diýmek köp bolýan bolsa akıl guruluşy däl. Men o şonuň ýaly seredýän bu näme waka. Ýöne aýdym biz ýaňky näme aýlanyp gelsek, indi bular o ýollary yapmagynyň sebäbi gorku diýdik, gorkam. O kimler gorkýar? Bulan bir soru. Kimler gorkýar? Ve näme üçin gorkýar? Şu wagt ýaňky adamlaryň arasynda şu barda ýollaryň ýapyklygynyň sebäbini gözleýärler. O käbirleri o ekrana çykdylar, hawa şondan o ýollar ýapyk diýerler. Ýöne olar diýen ok onu. ona diýen ok, olar diýen ona- ok, ýöne iň azyndan bir näme. Diýdirýärler. Hawa. Yani Ýöne on şonu näme deli bir hawa. o Anyklaly ine bir adam ekrana çıkma bilen yol yapılayan olsa beýleki ýurtlarda müňlerçe adam ekrana çykýar. Olarda da ýollar ýapyk bolmaly. o- Dogry dälmi? Näme üçin beýleki ýurtlarda ýollar ýapyk däl? Bir entek adam bar, Türkiýeden daşary ýurtdan durup ekrana çykýan adamlaryň sany saja ýok. Türkmenleriň ýa-ni mehemeşnikler diýildi. Şolaryň sanynyň hemmesini jemleseň hem şondan köp bolýar-da. Daşary ýurtlarda ekrana çykyp görüp. Bu zatlaryň gürrümne diýenler ýa-ni ýurdun problemalarynyň gürrümne diýenler. Ya beýleki Emine, meseleler häzir- boýunça. yollar açsalar, birinci nowatdan daşynda biz yani aktivistlerle işi yok, hiç kili öz işinde gören birini göz önüne getireli. Daşary ýurtda işläpdir, 4 ýyl zaman Türkmenistana var ya. Yine şol adam ertir bir gün ýanky polisiýa bir zat diýen wagt şoňa izne jogap berjegini bilýände. Ýöne jogap berer. Näme üçin ýa-da nämeden, näme sebäpden sen şoň ýaly etken? Sen näme hakyň bar diýipdiler. Yani ve bu soralar Türkmenistan'ın polisiýasy ya da İçeri İşler Ministri şu günkü jogap tapmaly ve jogap tapyp bilmeýärler. O ýanky suratma uradan polisiýadan şoňa näme diýip jogap berip bilsin. Yani sen kim diýip sorasyn. Ýöne bir zat, sen kim diýip soran wagtda şol polisiýa hatda özüniň polisiýadygyny dogry aýdyp bilmeýär. Polisiýa diýer, ha o polisiýa näme diýip sorasaň şol jogap berip bilmeýär. O sorag berip biljek adam daşynda gatken şu wagt. Yarısı, daşına çıkanların yarısı şol soraları berip bilýän ýagdaýa geldi. 3-4 ýylyň içinde, ine daşarda birinciden sen berde ýanky vatandaş däl, daşyndan geldin, işläp ýörsiň, ýöne şonda da sana hiç kim işläp diýip bilen ok, näme üçin? Sen insan ve sen insan hakları oraya. İnsandygyny keşfedýän bu taýy. Bäre çıkıp şu özleriň insanlygyny bilýän. Soňa häzir ýollar açanda içindäki ýerinde de soraw berjek da, o garşynda da öz ýalyklary insany görýär. O taýda şu wagt Türkmenistan'ın içinde ýaşap wagtyny şu ýerde geçirenlerin hemmesi polisiýany özünden üstünde görýändir. Üstündür zat, ýa-da üç köşük bir näme diýip pikir edýärler. Şol düşünjäni oturtdurlar. Ýöne daşyndaky ýaman ýaly pikir eden olsaň, daşyna çıkanlar islenip döwlete çykanda da daşyndaky polisiýanyň işleyişini, olaryň özüni alyp barışyny gördü. Ve Türkmenistan'ın içine baranda şolar bilen deňeşdirjek olar. Yani olar deňeşdirmesin, beyin kemine şolu işe diýer. Deňeşdirýär göni. Daşynda Türkiýede gören polisiýasy bilen Türkmenistan öz ýurdundaky polisiýany deňeşdirýär ve göni bir gün bolmasa bir gün aýdar senden hem polisiýa olarmy diýip. Ve şoňa jogaby ýok. Türkmenistan şu wagt içeri işler ýa-da bolmagynyň ýa-da şol wezipeni ýerine ýetirýänleriň. Ýanky näme-de ýurdun içine girsen bir horajuk ar kirli men polis diýip o garşyna çykjak, gülesiň gelýär onu görsen aýdym. Bolan okda soň onuň aýdýan zatlar inandyrjy gelmeýär. Sen özüň adamdygyny keşfedýän, içeri girýän, daşky sypatna seredýän, bu nesibini almadyk da insanlykdan. Kemine sistema men aýtjak bolýan zatym ol esirden galan bir zat, esirde polisiýa diýseň hem näçe diýseň hem belli bir derejede esir ýanky esker bilen durandyr.
Halka Eskerler. karşı da esker ulanandır esker. Şonuň üçin o polisi halamayan ekenler musur. Ha, Musur değil o ya. şoň ýalyk değil ya. Polis otu yerde hiç gili. Hatta şol esirin öz ýanky kompartiýam özem polisiýa kän bir näme beren okda. Bir azrak olsa da pikirlenip biler ýalyp şoňa birazjyk bir ýanky prostranstwo beren ok. Esirin özem kompartiýa. Şoň üçin olar iza galdy. Netijede näme ýöne bir zat aşynda ýörtüm. Türkiýede polisiýanyň dürli nämeleri bar. Bir edýän işine göre ütgeýändir, motorda gezýäni bardyr, maşynda gezýäni, ýenesi. Ve yanlarında hakiki yarağı vardır. Ondan sonra ele dakılyan näme diýilýär ona? Kelepçe mi? Kelepçesi vardır. Üst başı başka hilidir ve saylanyp alınýar. Polisiýa işe girecek olsaň berde käbir bölümlerinde misal üçin boyun ýanky sportiwny nämelerin bolmaly. Şondan soň seni polisiýa alýarlar. Garşyňda hakykatdan bir ukyply bir zat görýärler. Şimdi Türkmenistan içine giren elinde ala tayağı vardır, o plasma, sonra ağzında cırırt. Şimdi şona deňeşdirende näme bolar o? Göň yetmeýär da soň aýdym. Ya, maşinlaryň Sen ýüzüne gördün bakýar, duran ok, ya da on etmänsiň, bunu etmänsiň. Ya da biri çilim çekdim diýip izinden gezip, ya da nasatdy diýip izinde bakýar polisiýa. Atmadyk bolsa da o tökmede atmaly bolýandy bir barandan soň. Yani men tapawda aýtjam, bu tapawdy berden baranlar eýen bu tapawdy görýän. Yani dile getirmesin tapawdy, ol kellede eýen oturýar, bu zatlary çykaryp bolan ama pantini öçürüp bolan ok başyndaklaryň. Ve Türkmenistan'da yine yollar açmak için çözülmeli meselelerin biri yine olmalıdır yani. Çözmeseler yani çözer bir fikir edemek mümkünçiliği yoksa polisiýada reforma geçirmek 6 ayın içinde. Aydın yine umuman şu an Türkmenistan'da ya da Türkmenlerin arasında yolların yapıktığının o günahkarı gözlenýär da. O günahkarı nemesini aýtsak o ýanky galan ýerden dowam etsek ekrana çıkmak bilen yollar yapylýan bolsa beýleki ýurtlarym yapardy. Ýöne yapan ok diýmek bu taýda däl. Onsoň o ekrana çıkmak bilen yollar yapylmaýar. Gorkmak bilen yollar yapylýar. Gorkandyň üçin. Gorkmayan olsaň ekrana o kim çyksa da yollar yapylmaly. Ekran däl ya aktivist bolýan ýene näme o birentek nemeler dörede gatlaklar şu an. Onsoň ýene bir zat bardy aýdym näme 2 ýyl diýip aýdaýyn 2 ýyldan bäri o telefonum dur. Doğru dälmi? O Türkmenistan diýilen bir döwletiň hakyky bir hökümeti bar bolsa o jaňa dertte o senin edýäniň ýalňyş, aýdýan zatlaryň ýalňyş, o hakykatda şular ýalyk bolýar diýip hiç kim jaň etip bilen ok. Olarym gorkýar. Aýdym. Maňa jaň etmäne gorkýarlar. Yani ben şonuň üçin aýdýan, ine inansaňyz, inanmasaňyz, o kabul etseňiz, etmeseňiz o Türkmenistan'da hökümet ýok, maňa jaň etip bilýän adam ýok. Ýok. Bundan soň hökümet biz bolýasy bu gidiş bilen aýdym. Hakykatdan biz bolýasy, biz halk bilen o ýakyndan gurrun edip bilýäs. Jaň eden wagtlary bolduğunda telefonlara jogap berip ýa-da hukma suratda soň izine dönýäsde ýa-da ýaz bir arasynda gaçan olaýmasa, jaň edýänleriň sany gatkan o günde bir 20 bilen 30 adam arasında adamlar bilen jaňlaşýanda men şahsan beýlekleri bilemok. Yani o bizim adamlaryň o telefonlaryna jogap berişimiz ýaly günde müňlerçe adam bar ýa-da konsulluğa. O şolaran beren ok da bir adama da telefonlaryny açmaýarlar. Gürleşmem bilen ok. Bundan soň islese islemeseler biz bolmaly bolýas. Bu işler biz alyp barýas. Bize de aýdym entem gülesmi gelýär ýa-da benim telefonum dur. Diňe meniki däl beýleklerim hem dur da. Jaň edip bu taýda o Türkmenistan diýip o döwlet bar, konstitusiýasy bar, ýene nämesi bar.
O senin ediyenin hem yanlış. O şu sebepler boyunca yanlış deyip aydan adam yok. Ha, demek bizimki doğru. Biz o 100% doğru. Başka hiç nememiz yok. Daha son bular näme diýär bize göni jaň edip gürleşip bilmän. Başka bir toporlar ya toporjuklar yeniden bir kısana o havar kanallar döredip görüşecek bolýar-da aýdyn. Aýla oluyor bilen. Bizim bilen yüzleşmeli bolýarys. O aýlanyp gaçyp bermem peýdasy ýok. Gaçdykça da problemalar ulanyp barýar ýaňky. Wagtynda gutulmaly problemalar içinde çüýräp bitmänkä. Gutulmasaň o gaterbet bolýar. Ýaňky problemaň öz ziýan berýär. Bizim ziýan vermemize de gerek ýok. Biz ýaňky gaty medeniýetlice çykyp o düşündirip dursa ýaňky aýdym bizim okuw taramyza bir 3-4 ýyl bolandyr da. Senikäde menkäde. Bile bak seninkinde ýöne aýdýan da. Çak edýän. 3-4 ýyl bolandyr. Biz enteke o täze okuw taran adam. Biz gorkly adamma. Yok gorkly adam däl, näme üçin gürleşip bolanokma? Gürleşmem bolýar. Soň bularyň edýän iş aýlyly ýollar bilen edýär. Olam bularyň kontrolünden çykýar, soň özleriniň garşysyna işläp başlaýar. Bir näçe eýýäm topar bar bundan 2 ýyl öň maý aýynda başlap döreden toparlary bar, kiçijek. O hereket, bu hereket, o diýdi, bu diýdi. Bularyň hemmejesi özlerine garşy işläp başlady. Gerekmidi. Ýa-ni aýdyň ýa-ni komitet diýdi, ýa-ni meheme demesi. Mehemesiniň bar bolup bilişi şol. Bir zatlar edýär hawa garşymyza. Ýöne bar edip biljek işi o jaň etmek bize. Jaň edip gürleşmek. İsleseler ekrana da çykyp biler, isleseler çykmanam gürleşip bolýardy bu zatlar ýa. Onuň islegine bagly, garşy tarapyň razylygy bolma, ekrana da berip bilemiz ama biz bar onu. O näme üçin şu zatlar edip bilenok. Bize de şularyň näçe köp topar döretse, näçe köp YouTube'a video goýsalar, bizim üçin hem şonça gowy. Näme üçin gowy? Bu taýda jemgyýet diýip bir zat bar. Jemgyýetiň ertir näme etjegini owa bilip bolanok. Başlarsınız. Bilip bolanok bu zatlara ýaňky ýa şunuň ýaly bir zat bar, o jemgyýet, owa şu zatlar bolmasa şunuň ýaly hereket edip biler diýip bilýän ýöne olaryň nemesi boýunça anyk hereketi bilip bolanok. Olar boýunça anyk hereketi o bilip bolanok. Beýnan sakda. Ondan soň näde neme bolýar? Ya bilmedim ýa-ni ildeşlerimiz olara gülýär ýa-ni jan geldi diýär-de ýok o taýdan gelmedi. Umuman problemalar görünüp dur. Gürleşmesem erteýe bir gün biz nememizi planımız, proyektimiz şoňa görä taýýarlamaly bolýar. Biz ýurdun içine girmekçi ýa-ni ýollar açsınlar, ýurdun içinde ýuwaşlyk bilen çözülüşip bileriz. Ýa-ni Berdimuhammedowlar bularyň diýişine ýaranok, hiç bir nemesine de dengelip bilmeýär. Sebäbi ýene aýdyň biz bu taýda Orsiýatyň soňky ýagdaýlaryna da girmeli bolýarsyz. Mene sana söz berjek, ýani azjyk nemet bereýin. Ýene Gazagystan Putiniň ýüzüne seredip nemetdi de sen bolanok edýän işleriň ýalňyş, seniň edýän işleriň gollamak diýdi. Ukrainadaky edip duran işleriň dogry ýalňyş. Ýöne seretseňiz ýanwar aýynda bilelikde bir hereket etdi bular. Ýöne Putiniň soňky eden hereketleri Gazagystan bilen arasyny bozup bilýän bolsa, ýüze öwürip bilýän bolsa, onuň beýleki sebäpleri hem bar. Ýöne Gazagystanyň Tokaýewiň häzirki edýän hereketleriň sebäbini
Yani bozuldu. Putin'in yanında kim kaldı? Ya da kim kalmadıdan başlayalı. En yakınlarından. Ermenistan yok. Putin'in yanında değildi. Kazakistan yok. Belarus şüpheli. Belarus'ya sebebi Lukashenko'nun o tayda oturmağı Putin'in o Kreml'de oturmağına bağlanışıklı olan için yoksa ona hiç demet duranok yani bilelikte işleşmen bilen ok barırlar. Putin daş dövrünün o neme aldı. Birden sanksiyalar aldı. Indi Rusya'nın geleceği yok. Önümüzdeki 20 yıl için yok. Onu garantisini verip o sanksiyalar ansatlık bilen ayrılanıp uruşu yenilmeli, Kremlin çözülmeli, yani çözülmeli diyelim, dargamalı. O Rusya'da dargamalı gerek olsa yani görünen zatlar şol da. Rusya indi hoplu. Dünya için ya da daş dövründeki komşular için hoplu hesaplanıyor. Dünyanın kuruluşu düğünden ütkede 20. asırda kaldı. Şonun yal buraya da yönü şu zatların arasında yani kaydan zatların arasında gidiyor. Yani boynuna medal taktırıp geliyor da. O boynuna kim medal takar? Yani başka bir yurttan takayan olsa itin boynuna yüpten yandırlar aydın. Türkiye'de tasma diyorlardı ona. İtin boynuna da. Şu tasmanı kim takayan olsa şonun eyyesi şol. Kim boynuna o neme geçiren olsa eyyen şol demek. Yani aydın bunu Berdi Muhammedov'ların bu zatlardan havarı yoktur benim fikrimce. Şonun yağmur yağdı. O aydın ben o köprek nemettim yağlı. Azırak teman çalışırlaştıran oldular. Yok çok. O medal takma meselesi kemiğine nemeden geliyor. Komünizmden geliyor. Sebebine bir adam senin özüne vefalı işletmek için aytken ben sana bir medal vereyim diyen. O medal ne için aydalı bahasyon $1 mı o medalın? $1 öldürüp koyuyor bir medalı. Onam berýärler dini olama ondan verisi birine medal taktırdık. Ben sana katıken medallar vardır. Yazıcı diýip berýärler, ýene diýip berýärler, diňe medal taýlaýarlar da. Yani hiç kimin ýaşaýyşy durmuşy gowlaşan däldir. Beýleki hakyky nämeleri aýdaly, ýanky näme diýilýär ona? Ödül. Hakyky ödülleriň arkasynda hemişe pul vardır. Nobel alanda da arkasında pul vardır. O pulu verilýär de. Iň esas nämes. Ýöne SSR-iň sistemasynda şu medal verilýär, sebäbi arzan, hatta MOLT diýen ýalyk bir näme, ýöne berýän netijesi gatuludur. Ola adam medal takan, ondan versi bolýar da, takan medal takylan adamlar. O cemiyetin nemesinde oturulup da şu medal taklanan adam büyük köşüge adam bolýar. Sebäbi men pikirimçe kemine medal diýen zat eger kişi bolsa, kişi medaly özüne takmaly. Yani istendik bir näme medal diýipler, özüne bir maksat koyar, maksat edinler ve şu maksat üçün yaşar, maksat üçün işler. O biri sana gelip, o iyi işledin deyip medal vermeli, yenesi. Yani eğer bunu haçan edilýär, haçan da eğer adam özü üçün özüne cevap verip bilmese, men gowy işleýän ya da öyle işleýän. Özüne şu cevap verip bolýar da her kimem özüni gowy tanaýan, iň gowy tanaýan özüň bolmaly. Yani şolar edip bilmeli. Şimdi soňam ýanky Tokaýewiň o taýda kemine men fikrimçe ol adam özüne gowraw üçin edýär ýa-da tarap näme etýär sebäbi ine sorajak men ýazyp şu mekir diýerler ýöne men mekir diýip hasaplamak sebäbi özüne hiç biri gowraw üçin etmendir. Hiç biri. Birinji pursatda aýyrdylar. Indi hökümetler gowraw nädip üçin edýär? Ya halk bilen bilelikde hereket edýär, halkyň gowrawy bolýar hökümetin, halk arkasında durýar. Ya da aydaly o sistemalara bağlıdır. Ya da bir nämäni öz arkasyna alar, iş adamlaryny öz arkasyna alar we iş adamlary bilen birlikde hereket eder. Şu iş adamlary hem şoň gowrawdyr. Şu gün Putiniň gowrawy iş adamlary. Russiýada oligark diýenler, iş adamam däl olar. Oligark diýilýär. Oligarklar oň gowrawy Putiniň. Şolar gowraýa olan işine gelýär. Doly monopoliýa ýanky bazarda onam garanti berýär Putin.
Olaram Putin'i goraya. Sebäbi Putin'i gorasa özlerem gorulýar. Konkurent dörep bilen ok. Yani döreden ok Putin yol veren ok şu zatlara. Olaram işlerini dowam ettirip bile şeyle. Yani Niyazi Feyzek gelende halka markasını almandır. Niyazi'nin edip bilecek işi o yerde misal için yine Türkmenistan kuruldu. Elbette Orus'tan ayrı olup bilen ok. Yani Orus'tan belli bir derecede korunup bilmek için misal için parlamento birazcık güç veren olsa Niyazi prezidentliğine devam ederse ömürlük deyip yankı prezident oldu, ömürlük prezident. Demek canını korumalı olan adam etmeli işi. Ya ömürlük. Kanunçuluğa çok girdi. Onun ikinci etmeli işi ömürlük olandan sonra canını korumalı. Canını ne korap bile, o daşındaki ahranası korap bile o mümkün de. Ahrana özü Ors'tan gelen ahrana. Ya da Ors'un buyruğunu yerine getiren ahrana. O ne korusun onun. Sonuç için yine parlamente belli bir derecede güç vermeli. Yankı İn olmanda şu kanun çıkarıcı gücü olan elinden almalı değildi. Özü yerine getirici olsun. Hatta böyle ki kaziyet işlem prezidentin elinde olsun. Bu yöne kanun çıkarıcını parlamento koyan olsa parlamentte yemleşip mesela 175 mi? Meclisin ağzasanı. Yani şu teoretteki adam var diyelim. 150 olsun diyelim. Bularam nämetdi Yöne ta ýanky parlament 150 ýanky taandurdy halyfam öldürdüler. Niýasyň tamam. özü. Şaýa da öden bar taýmyç. Goroksuz galdy. Belki şo taýda ýanky Niýasow aýran bolsalardy, Niýasow özem belki şu wagt eçeldi ýaşap bererdi. O. Yani goro da döretmez. Çünkü Türkmenistan'daki şertlere seredende de Berdimuhamedov'dan hiç gibi goro yok. Yani düğünden goro yok. Yani biz devlet yok diyeseyne devlet olsa hükman suratda hükümet olsa hükümedem yok diye hükümet özünü korar. Baş düşmanlanan beyleki içerideki bolacak käbir özüne karşı işlenip bilecek işlerden hem özünü korar. Onun koranma şekilleri vardır. O ahranın sanı bilen mehmen sanı bilen değil. Ya halk arkan alarsın ya iş adamlarını arkan alarsın. Şimdi halk arkan alarsın diyelim yankı meclisi ya da parlament arkan alarsın. O gidip parlamentin başlığı olup oturmak ol garanti veren yok sana. O halk arkan aldığın değildir. Çolar yeri gelende gorap biler. Misal için yine Niyazov eğer halk arkasına alan olsa Niyazov'u ayıracak olan ne adayında da ne etmeli olurdu? Meclisi ütfetmeli olurdu. Ol ansad işte meclisin 150 adamını çalışmak. Ona halk tarafından sayılanıyor olarak. Yani şu sayılav sistemasını yola koyup prezident özü ömürlük olandan sonra canını korumalı, etmeli işi şol, yekece etmiş. Ona başarıp bilmem hayran aldım. Bu adamlar ne prezident olup diye. Kemine birazcık temandaştan çıkarız mesai kururum dedik. Hawa. Yani şu an yadıma düştü de yani bir zat Yo dogry Niyaz demem. Kongoroğlu meselesinde ben yine şu tarafı sebebiyle devletlerin istendiğine seyredip görerken yine saylovlar vardır, yeneler vardır. İş dünyası ile näli gatnaşykları var hükümetleri. Halk ile näli gatnaşykları var. Haysına näme berýär. Yani has öňde tutýar, haýsyny birazcık ýyzda tutýar. Käwah birinden yüz döndürmeli bolýar, beýle kiň bähbili üçin. Ve şoň ýaly edem goraglar üçin edilgendir. Ya da goşun arkan alırsın. Şimdi goşun diýse Türkmenistan'da Niýazowyň ýalyk bir nämesi ýokdy. Goşun arka almak diýmek, goşun ýok Türkmenistan arka alyp biljek. Goşun diýende o ady däl. Goşun ady näme bolsa şo bolsun. Ady üstlendik zat bolup biler goşunyň ýöne. O yerdäki bir guruluşdur. Yani daşky düşmandan goraýyş guruluşudur we ol öz başlapdyr. Köp ýerde öz başlapdyr. O döwletiň bütewiliğini gorayan birinji näme şol da. Birinji halka. Ya neme var da goşun diýdiň de 2000-nji ýyllarda çykypdyr da ýani serhetden Orsun goşuna. 2000-nji ýyla çelli Pagranda ya. Orsun nemesi var eken. Soň ýene bir zat aýdyp geçen aýdyň ýani komitet diýdiň de şo taýdan ýadyma düşdi. Türkmenistanda şu Mehemeniň öz institutu var da bilýändirler. Şo taýda okanlar
iň az 1 ýyl gidip Moskwada okaýarlar. Aýdy senin içerki, yani içerki diýende umumy ýurdun, döwletiň howpsuzlygy boýunça bir gurama bar. Olam 1 ýyl, yani şo guramada işleýänleriň o nemesi 1 ýyl ýurdun daşynda okap gelýän bolsa ýurdu gorap bilermiş olar. Okak gelen yurduna karşı uğrap bilmez. No, yani Moskwada okaýarlar. Şol adamlar näme etmeli indi? Bular dönük, yani açaçan dönük. Sen nädip o başga bir ýurda gidip 1 ýyl okarsyň da yani döşüm kakıp gezersin. Yani o döşem däl o kakıp görenlerde. Şol yankı şolara indi eğitim için edip bilecek Türkmenistan'da sistem da yok. Kişiler mi yok? Kadra mı yok? Yok, Yani- goşunam ýok etdiler. Nemänem? Goşunu indi Orslan özel öz goşunu yok etti. Yani Oo. goşun kemin goşunda şun ýalyp bir funksiyası vardı. Goşun diňe daş düşmandan goran o. Kebap içerideki düşmandan gorap bilýär. Misal üçin häzir Orsun goşunu hakyky goşun olan olsa, yani hakyky goşun diýenim, goşun manasında, esker manasında esker ve goşun olan olsa Putin girip bilmeýär. Buyruk verip bilmeýär. Goşuna buyruk veren yankı baş serkerde değil, yani näme diýýär. Baş serkerde Putin bolup biler, yani baş serkerden beren buyruğunu yerine getirmen bilýär goşun. Goşun ama öz içinde, yani goşun döwletin içindäki bir döwletdir aslında. Soňam watançylyk duýgusynyň iň Hava, kämmeleşen ýeri vatançılık otaýy. olar iň köp hasaplajak nämesi hava Rusiya bolýa, Ukraina girýär, ýöne mundan biz näme peýda, näme ziýanlarymyz bar diýip bunu hasaplaýarlar. Ol goşun diýse diňe saldat ýa-da uruşa girip berenler der, olaň içinde ýa analiz edip bilýänler, ondan soň ykdysadyýetden düşünýänler, bilýänler we şonu barlap bilýänler, hasap kitap bilýänler, o ýerde fizikany bilýänler, inženerler, ýeneler kendir. Döwletiň içindäki döwlet ýany. Döwletin içinde hem de hatta döwletin bilen paralel bir döwlet ýalyp bir guruluşy bardyr goşunyň. Soň indi ol goşun olan ýerinde içeride ýankyýaly bir zat çykanda göne hökümetiň işini durdurup bilýär. Olaň içinde de siýasatçylar bardyr goşunyň içinde de. Etmesi ýalňyş diýip hasap edilýär, ýöne Etmesi ýalňyş diýip hasap edilsin. Çıkgınsız ýagdaýda bolýar bu zatlar. Berýän kasamy kemeýne olan. Men diye vatanı gorarım diye, nirde olsa olsun tapawdy yok diye, istediği yurdun içinde, daşında, dünyanın yerinde, kosmosta, hatta şu günde tapawdy yok diye men gorarım diye. Näme üçin goraya, özüm näme karşısında, öz canımı ortağa koymak bilen gorarım diye. Yani bererim canımı, hiç bile üçüreceğim, ben yönetmen. Ne şol goşundur. Soňra hemişe hökümete agdaryp ýören o goşun duýduruş berýär. Yani Gidişiň ýalňyş. bu zat hökümet hem şoňa göre karar alýar da. Ýöne Orsiýa goşuny ýok etdi. Goşun olsa, yani bir tarapda goşun var, bir tarapda da prezident güýçlenip bilmeýär. Şo derejeline güýçlenip bilmeýär goşun bolan ýerinde. Şoň üçin Oruslarda Wagner mı var? Yani hususy goşun ýalyp bir nämeler göredilip ýör. Indi şoň ýalyp güýçli goşunyň bolsa, sen hususy goşun näme? Hususy diýilýär, şahsy goşun diýilýär, näme diýilýär? O şahsy da bolup bilerse, ol Private guruluş diýilýär ýeren mi? Venezuela mı, şo Braziliýa mı, şo taraplar eken registrasiýa edilen ýeren. Şol zat näme gerek? Sen eger goşuny amanýan bolsaň, goşunyň ýankı hakyky sözüň manasynda esker we goşunsa, ona edil şol guruluşyň ýene bir sanagyny döretmek näme gerek diýen soraw bar. Ýa-da goşunyň başyna sen sivil nämeleri yönlendirici mi, yöneticileri getiren wagtyň goşunyň gaty nämesine gidýändir o. Yine biri göz öňüne getirýän uruşlary görüpdir, uruş tejribesi var. Ondan soň harby okulları okapdır, gutarandır ve gatken işlen aydaly wagty bardyr, işlen yerleri bardyr. Ýöne sen başlygyň edip sivil bir birine getirip goýýarlar.
Ol adam gönü işten çıkar. Yani işlemez çok. Boşunda işlemek istemez. Dolayı yani isteğini bozuyor. Yani şey ettirip boşunu yavaş yol ediyorlar. Boşunu yol eden sonra yeketek bu üç kim oluyor? Yankı ne oluyor? Putin oluyor. Siyasetçiler oluyor. Bir topar olup biler, kişi olup biler kapalıyor. Türkmenistan'da şu zatlar yok. Ha bu yine de neme vardı Aydın bu devamını getirecek olsak. Şu zatları yok edenden sonra özem yuvaş yok otba gidiyor. Özünün koğravan şuna bağlı. Aslında o yani bilen o. Ya bunlar yine korku nemesinden geldi ya biz bu taya. Korku yine nemeler ettirmez. Ve hem mezat ettir yani kendi korku. Ya yol yaptırıyor yani utanman 2,5 yıllar yolları yapıp da orada yani açmalı ol yani bu zatlar yüzleşmeler o gittikçe de ulalacak bu zatlar hem aydın geçen hem ayttı yani yine de aydalı doğru maslahat ver elde. O yolları vaktinde açmasanız o, siz özünüzün sonunuz katı kanlıktır ya. Açmalı. Yani Putin'e bir ya da bir gelmişeklerin e, buyruğunu yerine getirip o Putin'in eteğinin aşağına değil de o, giyirip e, nemet bilense o kalıp bilense o taylarda. Hem zatlar ortaya çıktı. Sizin Orslarla bile işleşýärmiz hem ortaya çıktı. Yani biz aydıp gördük yani siz özünüz hem suda birdiniz en soňky hereketlerimiz bilen. Aydın hatta demetdim de 3. şu ayın 3'ünde Taliban bilen duşukları olmalıken tapi boyunca yani başka nemelerim vardır tapi deyip ad koyýarlar da resmi duşuk. Taliban kabul etmendir ha Serdar. Anam bilýärmi? İran bilen o duşuk bolýar ýöne Taliban bilen duşmandyr kabul etmendir. Şonuň ýaly maskaraçylyklary hem bar bularym. Yani Taliban o neme diýerlerde ekstremist bir topar diýerler. Yani Taliban'ın Ukraina'nın yani Orsiýadan Ukrainaga girmeni kabul edeni başalan. Açık. Biz bir ýurdum Yine Taliban diýenin bir hökümet däl. Däl o hakykatdan hem däl. Hökümet däl bolsa sen hökümetin näme üçin oň bilen gidip duruşýar? Olam kabul etmeýär haýdym gülkünç tarap şu. Oğlum, Hökümet däl Taliban senin yok. resmine ben kabul eden ok. Indi Talibany men näme diýip geljekde bir zatlar belki göz öňüne getirip Hawa bol biler ýöne şu Türkmenistan'ın atky ýagdaý hökümeti şonuň häzirki ýagdaýy da. bir näme bar da bu zatlar vatandaş üçin bir Türkmenistan'ın vatandaşı üçin gowy bir zat däl. Näme üçin Türkmenistan'da häkimler vardır ýa-da ministrler vardır. Şolaň birine uğradyp bolýandyr Talibana ýa-da beýlekine. Ýa-da näme üçin ol ýa-ni Tatarstanyň nämesi gelýär, ol Orsiýadyň federasiýa prezidenti däl. Näme üçin Türkmen döwletiniň prezidenti şoňa çykyp garşylaýar? Yani ministrin ýokmuş onu diýecek. Ya da sen hem häkimden birini uğrat garşylasyn. Yani kemine diplomatikada da yani uluslararası siyasatda da şoň ýaly bir düzgün vardır. Yani eğer karşı taraftan bir prezident gelen olsa onu prezident çıkıp karşılayandır. Yöne karşı taraftan bir deputat gelen olsa onu deputat çıkıp karşılayandır. No. Bizde hiç geliş o zatlarını söyleyen adam yok. Zaten ondan verse boşluk diye haber veriyorlar yine. Prezidentimiz Taliban'la karşılaşacak yani duruşya değil. Aydın bular gaty hawa gülkünç edýän işleri. Ýöne nemäniň soňy geldi. Ha soň ýene bir zat aýtjakdym. Ýa-ni Orset baradaky o köp ildeşlerimiz ýene bu taýda diňläp duranlara düşünýändir-de ýöne sizin üçin bir argument bolsun. Habar o diňe bir dilde dinlenen okdur. Yani ona hemme kime o gurrun berýän telefonda gürleşýänlerim hemme jesne diýen ýaly habar elmi dama iň az iki dilde dinlenmelidir. İň az.
Şonuň üçin dil bilmek mejburiyetiniz bardyr. Ýa-ni bir dünýä barada bir pikir edinmek üçin başgaça bolanok. Ýöne İnglisçe bilmek şertdir. O maňa sorasaňyz, hemme ýurt meselem men Hindistanyň habar kanallarına izarlaýanda inglis dilinde habar berýärler. Ýa-ni Pakistanyň kynam izarlaýan, Afrika ýurtlarynyň kynam izarlaýan. Her ýurt özüniň nemesi boýunça seredýändir, perspektiwesi boýunça waka. Mysal üçin Hindistan Amerikanyň nemesini kän halamaz, ýöne Orsiýada has ýakyndyr. Ösmedik ýurtlar bir tarapa, ösen ýurtlar bir tarapa diýip hasaplap bilirsiňiz, men şoňa ýasyr edýän. Ýöne ikisini dinlemeli. İkisini dinlemeli. Ama şol ikisini dinlemän bir pikir aýtmak gaty näde dogrudur? Elmi dama sizin pikiriňiz logika dayanmaly, iki tarap hem bilmelidir. Başgaça bolmaýar da. Neme bar da käbir ýyldaşlarymyz gurherýär. Orsiýadyň bir bilýän zady bardyr. Şo gazanaýmasyn diýen ýalyk bir düşünje. Oturýarsaň onu seredip görsäň şu ors kanallaryny dinleýär da şu otaýda da biz ýeňip barýas, o taýyny aldyk, bu taýyny aldyk, ýene nämäni aldyk, onu etdik, bunu etdik diýär. Yok, o propagandadır. Hemme ýurt propaganda berýändir. Ýöne käbir ýurtlaryň propagandasy hakykata has ýakyndyr. Şonuň üçin näme etmeli? Dinlemelidir hemme habarlary. Soňra gorkup görmeli däl-de. Aýdyň aýtjak bolýanym, ýa gorku nemesine gelsek, näçe az bilýän bolsaň, şonça da gorkak bolýan. Şonuň üçin köp bilmeli. Köp kitap okumaly. Türkmenleriň ulan ýani o neme söz däldir, o köp bilýänmi diýip ýol aljak bolýarlar, seni bastyrjak bolýar. Hamaly köp bilmek jenaýat ýaly. Aýdyň. Şo duýuny berjek bolýarlar. Şo näme gitmeli däl, ýani hakykatdan hem köp bilmeli. Ma bolmasa bolanok. Bolmasa da gorkak bolýan. Ine Berdi Muhammedowlar näme üçin gorkýar? Olar gorkmalydygyny hem bilenok. Ýa-ni Trumplar gorkmaly diýip aýdýar ona. Bilenok. Hiç zaten habar. Emine yankı havar meselesinde aslında o yerde havar näle berilýär, kime berilýär ve näme üçin berilýär diýen soralar vardır. Yani o soralara düşünmeyen adam havar görse onun için o havar hakykatdyr, hakyky dünýädir yani. Şoňalyk bir problemalar var. Hatta käbirde habarlar ne şoňalyk boljakmyşyn diýen habar berýärler. Yani habar programması ya da habarçı näle habar berýär? Ýani aýdaly ne şoňalyk ýollar açyljakmyşyn diýär-de. Ol habar däl, açyljakmyşyn. Habar beriler, o habar mysal üçin men nädir aýdyp biler, ertir ýağış ýagar diýsem, bu bir habardyr. Sebäbi ol görüp bolýar, ertir ýağış ýaýarmy ýaganokmy. Bilýär, belli zat. Barlap bolýar diýjek bolýar. 95% ýağış ýaýar diýip görkezýär ýankı näme diýýär o? Howa maglumat nemeleri. Hawa maglumat görkezýän enjamlar diýeýin. Şoň netijesinde sen şo habary berýän. O bar olan zady bermek, habar diýmek. Ýöne ýok, ay bu habarçylar aýtdylar, aýna Orusya ýeni alyp çykar özüň diýerler. Ýa-ni habar olarmy? Niýe alyp çykar? Hatta Putin'in öz aýdan nämelerinden men esasen hem şonu habar diýip şonu alýan. Habar görjek bolsaň, Putin'in öz aýdan zatlary bardyr, onuň ýanynda Medvedew bardyr. Beýle o propaganda üçin işleýänler bar Orusda. Näme şo? Zizda vardır, telekanal, Первый Российский телевидение diýip bardyr. Birinci kanal diýip bar olaryň. Ondan soň TRT mi bir zatlar var, ya RTR mi? RTR mi? O şol umuman nemeler var da kanal. Ine o ýerdäki nemeleri kendiňlämek, sebäbi olaryň esasy nämesi Oruslaň içindäki halka gönükdirlendirken, daşynakları da. Yani içindäki ýaşaýanlara gönükdirilýär olan nämesi. Şolaň
beynine yumak yağlık işleri alıp var ya. Daşındaklar bildiğin hemen diye. Yöne Putin dinleyen vaktim neyme diye Ortsiyet diye daşından sanksiyalar var. Hava diye yöne biz o sanksiyalardan diye bundan 60 yıl önce olarsız diye yaşayat diye yaşat bilyet diye de. Es Yöne Esser'in beynansak da misalı veriyor. Esser'e misal verecek öyle olarsız yaşat bilyet diye. Yöne yaşat bilmediniz. Yani ne için Putin diye yaşap bilyet diye. Yaşap bilyen olsan hazır kartana sen vaktin ben Esser'i görüp bilmeden. Yaşamak demek şu demek değil mi? Ölüp durar, Yöne yaşamandır ol. Yöne devlet yaşamandır. Devlet darhattır. Yani 10 yıl yaşayacak eğer Putin'in nämesiyle hazır. Şoň düşüncesiyle devam eden onda Rusya dargaya diyecek olyama. Yani men habarı şoň ýaly görýän. 60 yılım yaşap bilýämişim. Şey diye yaşadık diye. Yöne yaşamak iyi içip sonra tuvalete gidip gelmek değil mi? Yani o taraftan hiç tat olmaz. O Rusyet yani kaydalı elindeki telefonu alsan, maşinini alsan, ondan sonra printeri yenesi onları alsan, o lampiçkanı özleri öndürüp bilerler. Sonra şehirlerin arasında katnaşıklar azalar. Yani iyi içki meselesinde çöre ve özleri öndürüp bilye. O taraftan hiç gibi problem olmaz. Yani aydalı ananas yiyip bilmez misal için ya da bar mı alalım. Mercedes minip bilmez. Mercedes minip bilmez. Maşinları kımmat dolar olsun öz maşini kımmat dolar. Mercedes'ten Hamburger kımmat. yiyip bilmez. Hava hamburgeri yiyip bilmeye. Yani eti, süydü, unu, yağı özüne yeterli derecede öndürüp bilye. O zatlardan problemi yok. Yani yaşayış demek o değil. Şu gün kılın yaşayış demek ne internet ayırsan yani yaşayış yoktur kötüyedi. İnternete bağlı. Ya da yani öz daş görüyorsunuz seyredip göreyim. Ayağınızdaki ayakkabıdan başla, ayakkabıdan başlap. Telefonunuz ya da kompüter vardır, beyleksi vardır. Şolan hem mesela dünyanın yankı Division of Labor değil ya da ne şon önümleridir. Türlü yerlerden öndürülüp toplanıp gelendir size. Umuman durmuş yani 21. asırda esasen has çalışırımlaştı yani gowy manida çalışırımlaştı. Şol demede gitmeli. Ya bundan sonra o sadalaştırsan bitti yani. Yani cemiyet yani tutuşluğuna yok olup bitmeli de. Nemede şol aydın 21. asıra geçiş dövründe yıkıldı da şu dövrlerde. Täze bir dövrün başlangıcında. İzine erişip bilmedi. Hem akıl taýdan hem teknologiya taýdan hem iqtisat taýdan erişip bilmedi de. Şonuň üçin o yıkılmaly boldy. Alaçy yok zatlarym. Şonuň ýaly ol 79-njy ýyldaky edil düşen tuzaklarına ýene de bir gezek düşdi de aýdan bular akyllanmaýa diýip maýdaly sözler bilen orslar. Şonuň ýaly aýdyň jemlesek de bolar. Bir saata geçti. Biz kän uzun etmäli. Dinlemege maksat bolýanlardyr. Doğru kimine cemlep biliriz. Umuman şu taýda jemlesek ine ýollaryň o ýapyklygynyň sebäbi gorkudur. Gorkudan başga hiç zat ýollary ýapmaýar. Ýa-ni pikirediň o iziňizden bir ýabany haýwan kovalayan olsa, siz hem öýe tarap gaçjan bolsaňyz, öýüň içine girenden soň näme edersiňiz? Gapyny ýaparsyňyz. Belki şu gapyny ýapan öýüňiz hem şu ýabany haýwanyň öýü bolup biler. Agyly. Dogry dälmi? Şonuň ýaly bu Türkmenistan ine bizimki gelmişeklerinki däl bu zat. Kaçandan ara idýas. Gelmişekleri biz şu taýdan o silip aýyrmaly. Başga alaç ýok. Olar şu ýagdaýa getirildiler. Ýollar açylar, şertler şonu talap edýär, ýa-ni daşky şertler. Türkiýede şonu talap edýär, ýollar açylmagyny, bir adam şekilli aratnaşyň bolmagyny. İşine, kemine yolları açmak yaptılar. Önkü rutini bozdular. Şimdi tezelden açmak demek, iş demek. Ne şol işi edip biler mi? Güýçli hökümetimiz şol işi edip biler mi? Kıyın.
Ha, bu alın. Güýçlü, akıllı olar, hemme ýerde bar, hemme zady görýär ýa-da näme, aklyma gelýär. Bir böyle Hmm. näme bardyr, oturandyr o arkada. Ha, o. Bu Ine son şol hökümedimiz ýollar açyp bilermi? Özem daşary ýurdun ýolu däl, bir sansiýa da däl ol. Öz ellerinde açmak ýa-da yapmak. Ine şo ýoly açyp bilermi öz ýoluna? dağlığın Doğru. görel diýildi anda. Dağ arkada bolýan şu Arkada dağlığın görel senin hani açmak. güýçli, akıllı, hemme zady bilýär bular. Ol näme? Sanly tehnologiýalar diýip Google Maps'i açyp O kitap baryn ýazypdyrlar. hawa kitap yazdılar, ýene etdiler. Medal, Ine medal kazandılar. hawa ine yollar açmak. Sonra Yollar yollar açmak. açmakda kimine aktivistleri ya da beýlekileri günäkärleýärler. Ha, Ine şolon yüzünden yollar yapık diye. Yani aslında yolların yapıklığı için aktivistler dörendir, köpelendir sana. Yolların yapıklığı üçün dörede aktivist. Ondan öne Yolları yoktu. yapmadık olsa olaram döremeye köpelmeyerim. Hakikaten yolları yapıp in sonunda özlerimiz yani şu yol yapan adamın özü düşünýän hem däldir ol. İnsanın hak hukukunu elinden almak için birinci nowatda onun beynini dolu yuwmaly bolýan, arasalma bolýan. Başka hili Allah hayvan derejesine getirmeli bolýan. Yani olan aksady işte. Onun için ullakan akıl gerek. Ha. O Marx'ın aklıyalık ya da Marx'ın bir nämesi ýalyk bir akıl gerek. Ha, Yani o- Marx'ı men akılsız adam diýemek, yani onun diýen zatları ya da nämesi düýünden ýalňyş, dünýä gawat bilen. Şoň üçün O ýöne o şonuň adam aýdan problemalar. zatlarynam her bir akıllama aýdyp bilmeýär. Ona boýlamak Hawa gerek. ol aýdan zadyn ýa-da ol insanyň ýanky duýgu dünýäsini nädip ulanmalydygyny, näle şonu edil bir instrument ýaly çalyp bilipdir da näde. Yani ussatlyk diýilýär ona. Karl Marx. Ha. Yine 10 ýalyk adamam ýok. Şoň üçin ýollar ýapýaňyz, ýöne toplum näme diýip gaty düşünýär. Hakkımızın yoktuğuna da düşünüyor. Ve fikir etmen hiç kim soramaz bizden. Yine yollar için cevap yapıp tuttuk. İkinci sapar yenen bir şoňalyk gadawançylyk giriziljek olsa bu insan haklarına değen, insanın yaňa men aýdyp geçtim. Moral hakları birem evrensel Ha, universal. hakları vardır. Onu yazmanıza gerek yok bir yere. Konstitusiyanızda. Onu adam doğuştan ulalıp yetişen wagt aralygynda dünýäden öwrenýär, tedbiratdan öwrenýär o hakları. Şoň üçin ýolları ýapan wagtyňyz o ýerde adatan da şeriýadaýdyr, tutuş döwletiň ýolunu ýapmak. Ine men kanunçy ýene däl, ýöne men pikirimçe şu adatdan da şeriýadaýdyr. Ýolları ýapmak diýmek. Adamlar hak hukuklary azaldyrylýar, çäklendirilýär. Onda oňa wagty bolmalydyr. Sen adatdan da şeriýadaýa girýän olsaň 3 ay, 5 ay, 6 ay ýa-da 1 ýyl ýa-da 2 ýyl diýip bir anyk bir wagt görkezýän. Onça da gidip bilmeýärse Ama oňam ýene 6 bir aýdan zat. kän uzaldyk bilmeýän. Ha, her 6 aýdan. Hawa. Karar Soň alma. wagtyny görkezýän. Ine şu günden başlap ýollar açyljakdyr diýip. Ine şonu eden olsalar başta aktivistem köpelmezdi, beýle gahar gazaba artmazdy. Gorkýan bolsaňyz diýjek bolýardy aýdan aktivistlerden gorkup ýapan bolsaňyz Ha. diýjek bolýardy. Aktivistlerden korkup yapılan zat yok. Koronavirüs diýýäňiz, indi näme şu aktiviste geçti. Yollar yaptınız, yollar yapmanın netijesini aktivistler verendir. Tabii, Ya da- Mart ayında yapıldı aktivist diýilen neme may aýlarynda dörep başlady hereketler. Her kimem yani toplum aslında öz işi vardır. Yani her kimin öz işi var. Günlük işi, bir durmuşu var. Şoň bilen ýaşaýan adam. Ýöne sen şu günlük durmuşuna garşyp şonu bozan wagtyň, mysal üçin ýylda bir gezek gidip gelýär. Mesela. Indi sen şoňa öňe bir ýanky gadawançylyk getiren wagtyň onun durmuşunu bozýan, garşýan şoň içine sen. Ne soň sorap başlaýar, näme üçin beýtýän diýip sorap başlaýar. Yine şoň netijesinde çykýar. Indi özüňize aktivistleri döretdiňiz, öz eliňiz bilen. Gurucu Meclisi Türkmenistan'ın hökümeti döredendir. Milli halas Öz ediş. hareketleri bilen milli halas ediş şondan dörendir. Ve gelibem olary günäkärleşik bolýanys. Yani özüňiz döretdiňiz. Bolýa, hawa ýollar açyň düşünşeli. Yani Türkmenistan'ın Suud. şu günkü ýagdaýyna halkyň başarda bolmagyna şu dünýäne hem merinde häzir pasport problemasy, keselliň problemasy ýanky bejerdip bilen ok özlerini
çağalarını görüp bilen ok. Bu problemaların hemmesini aktivistler döretdimi. Bu problemaların hemmesini özüňize döretdiňiz. Inden şol ýanky halkdan gahar gazap gelip otur, ona özüňiz edil eňseňizde duyup bilýäňiz-de şo gahar gazabı. Ve şo gahar gazabam aktivistlere gönüp birjek bolýaňyz. Ýöne başaryp bilersiňiz. Men aýdaýyn Türkmenistanyň hökümeti ýanky gizli gullukları ýene diýip näme etýänler. Bu işler olar. Şol formulaňyz, kategori işler ne halk bizi ýanky ezip geçer. Gahar gazabı bize gönüpdirip bilseňiz. Yani aydın. Sonda da üstünlük size Olara üstünlük yani düşmanına da üstünlük doğan bilemek doğru mu kan diye. Konsullukdaki işgärleriniz aydın, aslında konsullukdaki işgärlerin hem hakkı yoktur. Şoňalyk bir vatandaşlar size birine aktivistlerin yüzünden yollar yapıp deyip aydan wagty şoň adyny familiýasyny ýazyp alyp, ol gaterwet zatdyr. Töhmet. Toplumu öz özüne düşürmek diyen bir zat vardır. Yani näme hawasy sesini yazıp bilseniz has bolu, adını yazıp. Konsulluğun birinciden o işi der o zatlar. Konsulluğun işi gaterwet düşüpdür. Mene konsulluk yankı pasport meselesi olur, beýleki meselelerin olur, bir dokument meselesi, yani şoňalyk resmi işlerini çözýän adammy kadyp pikir edip gördüm. Bu geçen videoda oýdunuz, bu bular bilet satyp görür. Yetiştiren konsullarımız. Olam o işi derler. O cenayettir onlar için. Ne edip sen bir sövda işine, yani transaction diýilýär olara. Şoňalyk bir ýere girip bilýänsin. Hakyň ýok adyýynden. Onda da o yankı hapa geplerle söýgünç nemesini berýär. Aydın bular umuman jemlejek bolsak, bular ýurdy, döwlete tapşyrmaly, özem nagyt tapşyrmaly. Nagyt tapşyrmasa ganly utarar onuň soňy. O görnüp dur. Şo näme gelip o diýrede indi jemgyýet, öňkü jemgyýet galmady. Bular pikir etdi, ýanky gorkuzyp, dargadyp, bilimsiz oýup ýykdyk mıkan diýip. Görüşüňiz ýaly. Külden diýerildik. Külden çıktı. Öňkü aýdanyň kemine birinji ýene Türkmenistandaky sistemanyň ýanky oruslara ýüzlenýän olan ýalňyşy Türkmenistany daşyna okuw bolup başladylar. Bize bilim beremiz ok, gitsin daşynda oka bersinler diýdiler. Ve mektepdäki ýanky esrin muallimleri barty, olar gatygow beýin ýuwup bilýär, şoňaly ýetişdirilen adamlar olar. Özleri hem bilen o edýän işi. Ýöne şol sistemaň gullaryny ýasap bilýär, esrin muallimleri, mektep muallimleri diýeň, ortaokul muallimleri. Ýöne soň täze muallimler geldi, şol funksiýany ýerine ýetip bilmedi. Olan ýetişdiren olanlar gyzar, ýanky 10 ýyl okadyk, soň daşyna üniversitede çykdyk welin, bärde de bilim dünýäsi bilen garşylaşýan, bärde bir bu aýdaly men Türkmenistanyň içinde ýanky Fulton diýen adam kim, ýanky Sokrates var. Ondan soň John Locke var. Bu adamları bilem ola, yani yok ýalypdy men üçin. Men dünýäde ol adamlar ýokdy. Ýöne aslında seretken dünýä başka hili bir zat eken. Ve bu daşına çıkanlar näme boldy? Diýip ýanky nämeni bilip başladylar. Hakyky ýaşaýyş bilen Türkmenistandaky şu illüzyon ikisinin arasındaky tapawdy görüp başlady. Olan sany gatyken. Yine bu birinci ýalňyşy. Türkmenistan tarapyndan ýa-da Türkmenistan dolandyrýanlar tarapyndan goýberilen birinci ýalňyş. Ol ýoş 10 ýylda, 5 ýylda ine geçe birazcık toplanyp başlady. İndem häzirem, ondan soňky ýalňyşlara ýanky ýollary yapmak bilen ve gürleşmek yeri vardır. Käbir ýerde kemine garşyňda bir problema döretýän bir zat bardyr, sen şoň bilen gürleşersiň. Men gürleşmeli diýende biz bilen gürleşmek däl. Göne köpçülik bilen, halk bilen gürleşmeli. Aýtsynlar ekrana gürleşmegem däl. Ýok, ekrana çykmagam gerek däl, ara gatnaşygy. Olar konsulluklaryň üstü bilen ara gatnaşygy üçin edip biler. Yani davlenýany düşürmek üçin. Ýöne bular tersine has basış artdyryp, yani göz öňüne getir, ol atom fizikası vardır. Yani kiçidir, yani atomları sen aýdaly 1 litr suw gızdıran atom o göwrümi ütkeýändir. Atom derejesinde göwrümini ulaltýar.
Şoň üstünde 1 litr soň üstünde näçe güýç bolsa da tapawudy ýok. Ol ulal ýa. Yani ol nämes şol, tebigat şol. Sen onu basyp saklap bilemem. Aýdal 1 litr soň üstüne bir sanyk dünýäni goýup, şonu basyp bilmeýän şo gızdyran wagtyň şonu galdyrýar ýok. O aýdyň şonuň üçin yüzleşmeli ýa-da ýoksa gaty kanly utar ýa bunyň soňy. Düşünen oklar. O ýanyndakylaryň hemmejesine bu halk ýok edýär. Biz bunu näde öňüne geçeli. Hiç kim Yok, düşündürüp kemine geçip bilmiyor. olan, Bu zatları düşündürmem olmuyor da. häzir nämesini aýdaýyn men. Şu wagt kellesinde gurýan näme bolar diýip pikir etýäni, hawa halk aýaklanar, biz onu bastyrarys diýip pikir edýärler. Nädip bastyrýarlar? Halk aýaklanar, bizem ona garşy ýa komitet, polisiýa ýene şolary ulanarys diýe. Ve şeýitdirmen bastyrarys diýe, kimine çörek bereriz, kimine ýağ bereriz. Güýjüne ulanarys Hawa. belki. Şoň ýaly edip bastyrarys diýe. Ýöne bu bolup biljek senariýalaryň 100 sanasynyň ýekejesidir. Belki 99'sunu näme çözecek ýaly. Yani şoň ýaly bir iş ýa, çözüş şoň ýaly. Ýöne köý bir zatdyr. Aýdaly ine sal üçin Türkmenistanda bir zat gadagan edýändirler. Oň sebäbi bardyr arkasynda kemine. Mysal üçin aýdaly maşinlarda näme diýerler? O aýnasyna gara ýapyşdyrmak bolany bar şu an. Näme diýerler şo zada bilemem. Garantlykmakda aýnalar. Şo bolanok. Indi näme üçin bolanok? Aýdaly içinde bir ýerde bir adam bir zat oldu, şo içindäkini tanap bilmediler. Son kanun çykýar. Tanamak üçin näme etmeli? Aýnalar açmaly diýerler. Yani başka nämesi ýok. Çözüm meselesi şol. Hawa. Yine kanalizasiya probleması var. Kanalizasiya yok Türkmenistan'da. Kanalizasiya ne edip çözerler ben sana aydayım? Su yaparlar. Ya su yapsan kanalizasiya gerek de. Gerek değil. Hawa. Su olsa adamlar kanalizasiya da ulanmak isleýär. Su olsa sana kanalizasiya gerekse ya ulanılan su bir yere gitmeli. Şimdi kanalizasyonda problem var. Ne edip çözecek? Su yap. Hep su de yap. bir gezek akıt. Hawa. Su yap ben kanalizasyon problemi çözülüyor. Şoň ýaly işlenýändir. Aýdaly bir park vardır. Parka ýanky adamlar gelýär, dynjalýar, oturýar, ýene öýle. Soň bir gün şol parkda birini öldürýärler, soň parky ýapýarlar. Näme üçin park günäkär? Şu olmasa ölmezdi. Yani problema çözme nämesi şol diňe. Buların nemesi pikirlenişe post-sovet sindrom diýip at goýduk. Yani şondan uzaklaşmaly däl, ýa ýatdan çykmaly däl de. Bu zatlar o post-sovet sindromu. Yani Sovetlerden soň bir boşluk döreýärdi. Şu boşlukdan o meydana gelen deme şol. Kesel. Şu pikirleniş. Hemme zat tersen pikirlenýärler. Onda aýdyň şu daýda jemläli. Sağ ol. Kemine. Bunu wagt giňişlerini gurrun etdik mikän ýani meseleni. Düşündürüp bilenler isteyip umid edýäs. Bize mene açyk aýdaýyn, men kän düşündürüp bilemem. Düşündürmege mümkin däl o. Özümde de ýanky bilgi kemçiligi bolup biler. Yani bilýän diýip bilemem da hemme zady. Hemme zady däl, konkret zatlara. Katken nämeler vardır vatandaşların. Gözüm açıldı diyen o atın aslında gözün açılanda näle bolýar? Gözün açılanda şu zat bolýar. Bar olan dünyanın sen özün bilýän zatlaryň hiç zatlygyny fark edýäňdir. Näçe okasam gotaryp bolan kıyın tarapam şol käwat mene kemine näme bolýar? Ine mysal üçin hukuk diýdiler, hukukçylyk, insan hakları diýe. Ine şo zatlary öwreneýin diýdim. Nämeden başladym, näme üçindir bilemem. Halkara gatnaşyklar, hukuklary şondan başladym. Başlan wagtym näme bar berde diýdim. Hiç zat ýok, öwrenip bilýän diýdim. Düzgün var, ýene var. Ýöne gitdikçe filosofiyası var, sosyologiyası, yenesi o tarafa girýär kemine. Olar şahalanyp gidýärler. Ve in sonunda
Näme bolýanda, aýdan bu zatları başarman diye, o kap bilmem diýip pikir edýär. Şo Hmm. derece bilgi gatykän düşünjeler bar, gatykän nämeler bar, eee, teoriýalar mı diýeyim. Ve hiç haysam iň soňunda näme gelýär kemine? Iň soňunda diýe bulan hiç haysam dogry däl. O kime göre doğru diýilen ýalyk soraç. Hawa bilimde de şoňalyk. Bu zatlar hiç haysam dogry däl. Hmm. Onda dogry näme diýip çykýar? O doğru yankı toplumsal bizim Yankı, çayhanamızda toplumsal sözleşme diýip bir neme vardı. he, Şo zatlar yankı neme diýär o? wagta göre ve wagta mekan diýil ya. O Wagta, mekana ve kişilere göre, daş döwrüne göre dogry bilen ýalňyş üýtgeýär. üýtgeýär. Üýtgeýär hem de üýtgeýär mi diýsek? Üýtgeýär ya da şoňa göre Üýtgeýär o. şekillenýär. Hmm. Yani şoňa aldy aýdyp bileriz. O. Ýöne öwrenmeli. Näme öwrenip bilseňiz her gün iň bolmanda 2 sagat bolsun. Men 2 ýyl mundan aýdypdym. Her gün bir 2-3 saat okasaňyz kitap üçin, kitaba wagt aýyrsaňyz, hatda eger kitap okap bilýän bolsaňyz bizim şu kanala girip seretmeňiz hem gerek ýok. Ya bizlerde yüzde bilgi verip bilýäs. Kitaplar has şuňlara öwredip bilýär. Her bir zady detaýlaryna girip bilýäňiz. O kitap okap bilýän bolsaňyz has bolur zat. Ýöne birazjyk kynrak da kitap tapmak oňa çykda işleýän söýlen. Ýöne okumaly, özüňizi gelişdirmeli. 21-nji asyrda ýaşap bilmek üçin, daş döwrege düşünüp bilmek üçin okaman hiçbir edip bolanok. Yani bir adam men özüme bir jenaýat edýän bolsam, olam bilgisizligimden edýän bolup bilen. Ya da bilgisiz galmak şu ýoklar. 21-nji asyrda. O 21-nji asyrda bilgisiz galmak diýmek, Bilgisiz galmak öz terbiýet. öldürmek ýalyk bir zat. Näme bir zat var, men ünsürip gören zady meni taryhdan şu güne geldikçe häzir eýem akylyň näme diýini adamlar düşünüp başlady. Beýniň näle işleýişi, onuň hatda dünýäde özüňiz hem seredip görüň, ýanky bir araşdyrma edip görüň. Beýin üçin ýa-da beýniň näme diýini öwrenmek üçin aýrylýan pullar bardyr. Gaty uly puldur. Hayran galarsınız. Beyin üçin aýrylýar. Bu diýmek näme diýmek? Beyin hemmämizde bardyr. Ýöne ol beýni sen ulanmasaň 21-nji asyrda başga biri ulanyp bilýär. Şo derece ýanky psihologiýany öwrendiler eýem, adamyň ýanky dawranyşlaryny bilýärler. O. Hatta nämäni gyzyklanyň gaty näme men muny öz okulumaň nämesi bolan üçin mejbur galanım üçin okudum. Sizin magazine ya da bir bazara ya da bir şoňalyk bir söwda merkezine giden wagtyňyz haýsy aýdaly futbolkany aljagyňyzy satyjy bilýändir. Satyjy bilýändir. Ýöne siz bileňiz ok. Yine şoňalyk bir näme bardyr kemine. Black box diýilýär. Black box adyndan belli. Gara Garagutu içinde näme barlygy belli. Hiç kim bilen ok näme barlygy. Ýöne şo garagutuda da position diýip bir zat bardyr. Yani sizin kelleňizde haýsam bolsa bir brendin, markanyň pozisiýasyny olar hasaplap bilýär. Ýöne biz bilip bilemiz ok. Yani elbette gaty uly datalar analiz edilýär, gaty uly işler alınıp barylýar, onuň üçin ýönetim bölümleri bardyr. Milyonlap pul harjadylýar. Ýöne sizin näme aljagyňyzy siz bileňiz ok, olar bilip bilýär. Hatta olar karar berýär diýsegem boljak. Hawa olar karar berýär. Bizim näme etjegimiz. Şonuň ýaly döwür 21-nji asyr. Şoň üçin beýninizi hiç kime ulandyrmaň, hiç kime yani. Diňe özüňiziň bolmaly. Özüňiziň öz kararyňyz ýene men pikirimçe orset güýçli diýmek ol sen pikiriň däle. Hemçin öňüne men pikirimçe diýen. Onu sana öwredilen zada sen orsetin güýjüni barlabam göreň, koşundan göreň, üçinçiligini, araşdyrmasyny, olan içindäki sistemaň hiç haýsyny araşdyryp, okap, analiz edip görmän näme üçin men pikirimçe orset güýçli diýip bilýän. Ona edip bilmänsiň, Owanistandaky iş üstünde neme var? Suud tamas var, orsun güýçli däli. Ýa-da ine Ukrainada. Yok, şonu bilmeyen olsan birini aydan üçün güçlü değil mi? Bilemok değil. Elbet zaten bilemok. Misal için ben gatykän bolan yani bilemok diýen.
Bilemem. Yani ikinci sapar sonra o versem sonralık özüme. Ha, bu zadı demek ben bilmeli deyip şonu son gözler öğrenip başlayalım. Ha, şunun ýaly. Onda aydın. O Cemlali. Bu ne Olur valla. kemiğine Bir yarım başlarsanız saate birazcık kıvrak ova uzadı. denk getirdik. Kızıklı. Çoğu için O, mesai durumu değil mi? Mesai durumu etmeli ne o? Bolyan da haydi. Sağ ol. İyileşler size de sağ olun. Böyle sağ ol kemiğine. Vatandaşlar sağ olun.